Hemmeňiz sagamanmy, öýüňize bereket. Hemmeňiziň janyňyzyň saglygyny, başyňyzyň dik bolmagyny, işiňiziň rowat bolmagyny, ähli işleňizde, tutan maksatlaryňyzda, planlaryňyzda Allah'ın hemmeňize kuwat bermegini dilek edýär. Edilýär. Bugün ogul halkara guramalara yetirilen ýöne halk köpçüligine yetirilmedik. Bir videonu dikkatyňize ýetirmek isleýär. Bu video Türkmenistanyna jaýlan ýykylşy, adamlaň öz watanyna uran köküniň gyrylşy bilen baglanşyk. Ýagny jaý ýykmak diýmek külli günä özüňiz bilýäňiz. Ola jaý ekeni ata-babalarymyzyň aýdyşýaly biriniň ojugyny ziyan ýetirmegen külli günä hasap edilýär türkmençilikde. Türkmenistandaky diktatorlyk rejimler bolsa has çenden aşyp adamlaň öýlerini etdiler. Ýagny Türkmenistandaky diktatorlyk rejimleri, Türkmenistandaky diktatorlar diňe watandaşlary ýokunç keseliň öňüni almazlyk, saglyk saklaş puduny düýbü bilen ýok etmek ýaly watandaşlary saglyk taýdan gyrgynçylyga duçar edýän ýürüýte çäreleri geçirmek bilen çäklenmän müňdaşyndan adamlary watanyna, öz watanyna dowduk tepesine uran kökünü sogurup, kökü bilen sogurup adamlary öz ýurdundan jyda düşürdi. Adamlary öýsüz, öwzarsyz goýdy Türkmenistandaky diktatorlyk rejimleri. Ýöne gynansagan öýleri ýykylan, öýsüz, öwzarsyz galan köp watandaşymyz diktatorlyk rejimleriniň eden bu elhens jenaýaty bilen baglanşykly gata az suwutnamany öz arhivlerine sakladylar. Gata az sanly adam bu elhens öý ýykyşlyklary bilen baglanşykly video şekiller, suratlar ýaly materiallary alıp saklap bilmediler. Alıp saklap bilenlere gynansagamyny metbuada halkara guramalara yetirip bilmediler ya da yetirmediler gorkusundan, ürküsünden. Şoň üçin biziň bugünkü öz jaý bilen hoşlaşan bir illeşimiziň video materialyny halk köpçüligine yetirmek bilen eline Türkmenistandaky jaý ýykylşyk jenaýatlar bilen baglanşykly videolary, suratlary bolan watandaşlarymyzy ýüreklendirmäge, şolaň ruhuny götermäge synanşa. Şuňky videony halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirmek bilen mehriban doganlar diktatorlyga, jenaýatkarlara, zalimlere garşy uruljak iň uly zarba hemişe aýdyp gelşimi diýäli hakykaty aýtmak, hakykaty ýaýratmak, bütün dünýä jar etmek. Şoň üçin jaý ýykylşyk jenaýatlary bilen baglanşykly eliňizdäki materiallary hökmany suratda bize halkara guramalara, degişli halkara idaralara, metbuada yetirin. Halk köpçüligine yetirin. Türkmenistandaky diktatorlyklaryň öz watandaşlaryna garşy edýän jenaýatlarynyň suwutnamalaryny köpeldi. Şoň üçin biz şuň ýene bir suwutnamany siziň dikkatyňize ýetirýär. Netip bolsa Türkmen Hereket adly birleşen Türkmen Halk Frontunyň gurjak, döretjek bütün gelecek nesillerin eşiretli durmuşunu kepillik aslına alacak Türkmenistan Halk Respublikasında diktatorluklar döwründe öýleri ýykylan,
öýlerinden jyda düşen, ögözüne hiç saat berilmedik vatandaşlarymyzyň ýetkileriniň ögözüni doldurmaklyk üçin ýörüýte programma durmuşa geçirirler. Ve şolun ýetkileriniň ögözi doldurlar. Şoň üçin eliňizdäki subutnamalary saklap oturman, halk köpçüliginiň dikkatini ýetirin. Metbuatyň üstü bilen. Mehriban doganlar. Gelin onu Aşgabatyň Berdenli şäherçesindäki öý ýykyşyk jenayatlary bilen baglanşykly bir materiala, bir subutnama birlikde tomaşa edelim.
Он все понимает. Все понимает, друг. Он только разговаривать не может. И теперь последний отнимают. Разрушаем дом родной. Вчера сын спрашивал. Мы думали приехать, там посидеть, шашлыки делать, радоваться все вместе. Что теперь будет? Где наш дом, папа спрашивает. А что я ему отвечу? Это практически это их будущее, это будущее моих внуков. Его разрушают и взамен ничего не дают. Даже голую землю не дают. Вот так вот. Понимаете, как хотите. Человеческая жизнь, чудо природы. Парадоксы в нем, явление вдруг. Сотворение чуда человеческих рук. А Кухомет об этом написал вдруг. Вот я написал, вот чудо сотворил, этого чуда уничтожает. Уничтожают его. Уничтожают. Это замок. Замок. До самого последнего нарисовано, спроектировано моими руками. И вот ворота открыты, уже свободно ходят и заходят. Работники муниципалитета контролируют снос дома с массой людей, откуда привезли, не знаю.